daşarı yurtların kafeda restoranlarında yada da sövda dukanlarında nakt değerl hesaplaşıkları amala aşırın Türk mesanlı bank kartları vaatlayın bloklanyar deyip adatlık radyosunun orta etteki çeşmeleri haber veriyerleri. Biz kafede bank kartımdan bir yedekte 3000 rubel möçörnäki töleu töledük. Şonun soň meniň kartymy bir hepdelik blokladylar. Şonu ne bankamatlarda nagt pul alyp boldy, ne de söwda dukanlarynda nagt däl hasaplaşyklary amal edip boldy. Şonun soň biz özümiziň Türkmen sanaqı bank bilen habarlaşdyk. Bide munun kafede bir gedekde amala aşyran naqdal hataplaşymyz bilen baglanyşyklydygyny aýtdylar diýip, Türkmen sanly talip adatlym Orsiýetdäki çeşmesine gurrun berdi. Çeşmämiziň täsdiklemegine görä bu ýagdaýa ya başlady ençeme Türkmen sanly student duş gelip, olar häzir munun bilen bagly naharlanmak, umumy ýaşaýyş çaýynyň töleglerini öz wagtynda tölemek ýaly dürli maliýe kynçylyklaryny başdan geçirýärler. Adatlyk radiosu bilen habarlaşan başga Türkmen talibi bolsa, özü Turkmen sahanda mahali bank kartının orsiyetdaki dostlar tarapindan ulonulandigi sebepli Türkmen bankının öz kartına pul geçirip bermeyandigini gurrun berdi. Min deyn calisda orsiyetten Turkmen sahana bank kartımı yadimdan çıkarıp ukayan yerimda goyup gaydiptirin. Shonla orsiyettaki dostlarım dukanda menin kartım bilen 3 dolarlik sovdayi digarlari, bir otu ve 3 corok satinaligarlari. Men orsiyeti dolananinda kartimdaki bar pulu sovup son ecizlendir. Jem haqim kartımı pul geçirmek üçün banka var yarı. Şonlu Türkmen sağının bank işarları olara menin kartımın bloklanandığını aydıp kartımı pul geçirip bilecek değerliklerini aydiyarlar. Başka da düşündürüş bermeyarlar deyip hopsuzluk yağdayları sebeple adının efirde ağdalmadlığını soran Türkmen talivi aytta. Onun sözlerine ora şonlun veri Türkmen bankları studentin ne bank kartına pul geçirip beriyarlar ne de onun enatasının Western Union halkarı pul geçirmek ulu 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 bilen pul seri iştesini kavul ediyerler. İnni nem etmeli, okumu yarım edip taşlap gidaymeten başa alacım yok deyip Türkmen talibi şeyli yağdayı baştan geçiren Türkmen sağını talibların sağının az deldiğini yönü olorun kevirinin bank işerlerine para verip öz kartlarını kaytadan aştıryandığını hem sözünün üstüne koştu. Son kaylarda daşar yurtlarda bilmeliyen Türkmen taliblerinin Türkmen sağının banklarından berilen bank kartında bar olan pulunu naktlaştırıp bilmen okuyan yurtlarında dürlü mali kıyınçılıklarına sede var bolyandı var adı yığı yığ mağlumatlar gelip kovuşyar. Adatlıq radyosu yukarıda gürün edilen meseleler doğrusunda Türkmenistan'ın merkezi bankı, Türkmenistan'ın devlet daşarı iktisadi iş bankı ve Türkmenistan'ın dayhan bankı bilen havarlaşında bu mağlumatları ne tasdikletmek ne de inkar ettirmek başarttı.